Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 23-nji marty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jemgy salam dogan gepleşiklerimizi dinlemäge çagyrýar. Olary Pragadaky studiýadan men Ýogşan Anna Gurban alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasynda 5-nji günnäki ýagdaýa görä iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistanyň okuwçylary we taliplere agyr beklemek gadagan edilýär diýen atlan çap eden habarymyz çekýär. Şeýle-de Lewapda ýene güýçli tozanly ýel turdy diýen habarymyz köp okully. Kiýewe atylan Rus raketalary urulanyna adyndan 10 adam yaralandy. Käbir desgalary zeper ýetdi diýen habarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu okujularymyzyň halkara habarlaryny, Ukrain Rus urşy baradaky maglumatlar hem ýakyndan iýarlaýanyny işaret edýär. Mundan başga Türkmenistanyň ýozlaryna dalaşgärlerden para almak mögsüm başlandy. Hadaryň suwunyň çekilmegi rekord derejede dowam edýär diýen atlan çap eden habarlarymyz köp okully. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlaryny okap, öz pikir garaýşlaryňyzy paýlaşsaňyz sizden hoşal bolardyk. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini öz döwrüne iň önümli işlän kyssaçylaryň biri, görnükli türkmen ýazgysy Bekseytek Faradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň halk ýazgysy Mawtumul adynaky döwlet daýragynyň eýesi Bekseytekiň doglan gününe 31-nji martda 110 ýyl bolýar. Ol 1914-nji ýylda häzirki Göregli Odalky Tagty etrawynyň Bedirkent owasynda dünýä ýenýär we 1929-njy ýyldan 1979-njy ýylyň 7-nji martyna çenli 64 ýaşynda aradan çykkança esasan ýazgylyk, ilki goşgy, soň kıssa eserlerini döretmek bilen meşgullanýar. Enatadan ýer galyp ilki internat okan, soň Daşowyň muallimçilik mektebini, häzir öz adyny göterýän Orta Hüner mektebini tamamlan geljekki ýazgy Rehmet ýoluny muallimçilikden başlaýar. 1937-nji ýylda Aşgabatda gelip Ýaş Kommunist gazetinde Sowet edebiýaty häzirki Garagum jurnalyny işleýär. Mydam taýýar edebiýat we sungat gazetlerini Türkmenistanyň ýazgylar birleşmesine Sowet edebiýaty jurnalyny ýolbaşçylyk edýär. Bekseytek esasan 3 kitapdan ibaret doganlar romany bilen meşhur bolýar. Ol bu eser üçin Mawtumul adynaky döwlet daýragyna münasip bolýar. Bu trilogiýanyň 3-nji kitaby Bedirkent romany 1972-nji ýylda okujulara ýetirildi. Ýazgy ömrüniň soňky ýyllaryny Perwany we Tyllatynyň aşkynda diýen eserlerini ýazyp okujularyna ýetirmäge ýetişdi. Bekseytekiň ilkinji goşgulary ýygnysy 1938-nji ýylda çap edilýär. Emma ol ençeme goşgular kitabyny çap etdirenligine garamazdan esasan belli kıssa çökmünde tanalýar. Ýazgy Bekseytekiň doglan, bilim alan we işlän ýyllary durşuny Sowet döwrüne gabat geldi edebiýatçylar onuň öz döwrüniň ýazgysy bolanyny, Sowet ideologiýasynyň we talaplarynyň ol döwürde her bir döredilen esere öz täsirini ýetirenligini aýdýarlar. Ýöne bu döwrüň ýazgylarynyň eserleri Türkmen halkynyň arasynda kitap okumak medeniýetiniň ösmegini ören uly rol oýnatdy. Pragada ýaşaýan ýazgy Hudaýberdi hally Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Sagat wagty görkezär. Wagt bolsa adam diýilişi ýaly Azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşýan Aşgabatly ýazgylaryň biri Bekseytekiň häzir ony tanan adamlaryň arasynda gow adamkärçilik sypatlary bilen ýatlanylýanlygyny görüň berdi. Bekagy gülkä gülmegi, degişmegi gasaryan adamdy. Gepde basylsa mert boynalardy. Kine saklap, araljak bolup, gıybet edip ya öýkelep ýörmezdi. Inni görüp otursak, ol 1990-njy ýyllarda ýazgylar birleşigine, edebi nesirlere ýolbaşy bolan ýazgylardan tapawutlykda bölüji däli birleşdiriji adam eken. Soňkular öz dar behwitlerini çapyp ýazgylar birleşiginiň ýapylmagyna sebäp bolurlar diýip Aşgabatly ýazgy Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Biz ýazgy Hudaýberdi hally bilen telefonna urlaşyp ondan Bekseytekiň adamkärçiligi,
izin gelýän edebi nesilleriň wekilleri bilen gatnaşyk barada gurrun bermegini haýyş etdik. Hudaýberdagy siz tanayan, işleşen adam hökmüni aýtsaňyz, döwürdeş hökmüni aýtsaňyz, belli bir derejede Bekir Seytakow sizin hakydaňyzda näkili ýazyş hökmüne garly. Ol döwürdenam şeýle birleşdirici adam bolmaýa bir ýerde biraz ulaltmak hem barmy? Ol hakykatdan birleşdirici adam boldy. Ýoksa şu döwürde de bölünşigem bardy, toporlaram bardy. Ýöne adamlar bir salama ýol goýýardylar. Men BKW bilen işleşip başlan döwürümde Sowet Edebiýaty jurnaly Ýazgyçylar Soýuzynyň howlusyna geldi. Ýagny Ýazgyçylar Birleşiginiň howlusuna göçüp geldi. Şonu bir ýygnak geçdi. Maý aýyndady. Ýa-ha şol ýogor barada ýa-da 1-nji maý bilen baglanşykly. Ondan soň şu howluda bar bolan adamlar redaksiýada Ýazgyçylar Birleşigine her nesini Berdi Kerbubaýewiň kabinetine çağırdylar. Berdaga Ýazgyçylar Birleşiginiň başlygydy. Berdaga şol ýygyny açyp, ýygyny alyp barmaga partiýa guramasynyň sekretaryna söz berip özi iş stolunyň başyndan aýryldy da ýyga geçdi. Ýyga bir diwan bardy, bir kiçik diwan. Şol diwanna da Bekir Seytakow, Hydyr Derýaýew oturdy. Olam bardy da şolaryň ýanyna oturdy. Ýagny şol 3 adam, 3 sany ulu şahs bir diwanna oturdular, bile parahat oturdular. Şonda men şolar surat alyp bolaýsa diýip pikir etdim. Elbette o wagt hemme kişide fotoaparat ýokdy da şeýlem. Elbette ol fotoaparat ýok. Bolaýanda da ol höwesçiň boljak, ýöne ol ýygnakda asla düýünden zat ýok. Ýöne men şonu gördüm, şoňa şaýat boldum. Ikinji bir zat, Bekir Seytakow Sowet Edebiýat jurnalynyň redaktorydy. Köp zat onuň elinden gelýärdi. Şol döwürde ol belli bir derejede Berdi Kerbawy bilen jet bolsa da, şonuň Suwdamjasy Altyn Dänesi diýen romanyny çap etdi jurnalda. Men şonu özüm okudum. Şoňa hiç şeýle bir ýanky galtma ýa beýleki bir şäre girilmedi ýa-da şol roman çap etmejek bolup Berdagany kösejek bolmady. Ýöne bir ýeke misal däl. Meselem Gylçkuliýew öz döwründe Bekir Seytakowyň dogurly romany barada uly syn taýýarlapdyr. 30 sahypadan gowrak syn, şonu dogurly romanyny ol boýdan başa tankyd edýär eken. Ýöne ol syn metodda çykmady, gurrumy bardy şonuň. Şol döwürde de Bekir Seytakow Gylçkuliýewiň Gara Kerwen romanyny Sowet Edebiýat jurnalyna çap etdi, onuň beýleki eserlerini de çap etdi. Şol adamy eser üçin kösemedi. Şoň bilen birlikde Bekir Seytakowyň beýle bir jyny alışmayan adamy Gurwandurdy, Gurwan Sehedowyň Toýly Mergen romanyny Bekir Seytakow öz döwründe jurnalda çap etdi. Onam hiç bir kösençlige duçar etmedi ýa-da bir onu saklap, eglep ýa-da şoňaly bir psihiki hüjüm etjek bolmady. Ol ine şeýle adamdy. Onuň bilen birlikde BKW'nyň öz gowurýan adamlary bardy. Meselem şahirlerden Kerim Urwan Nepesow, Berdinazar Hudaýnazar, Mehmet Seyit, şeýle de Gurwannazar Edir'nin şaýat bolanlaryndan. Şolar redaksiýa öz goşularyny ýa-da poemasyny getirenlerine bölme bermezdiler de gün BKW'nyň ýanyna girýärdiler. Bir çaýnak çaýyň başyna şol şahir eserini Bekir Seytakow okap berýärdi. BKW da onuň elinden gol ýazmasyny alyp, şuny jurnala geçirmeli diýip ýüzüne gol çekýärdi. Ýagny şol bölme barman gün özi geçirýärdi. Şoň bilen birlikde Bekir Seytakow ýazyjy Arap Gurwanowy gowurýardy. Şonuň hekaýalaryny, şeýle de Sapargelli Anna Sehedowy gowurýardy. Ýöne ol ikisi eser getirmeýärdi. Näme üçindir? Başga işler bilen alada bilen bolup, olar soň şu döwürlerde olar işlemýärdiler döreçilik işine. Ýöne BKW şolary isleýärdi. Şonuň bilen birlikde BKW'nyň töwereginde sagdyn adamlar topor bardy, redaksiýa bardy.
Meselem Mehmet Seyidov ara geçýänlik üçin partiýa gataryndan çykarylýar. Şol edilen hereketin näme dogrudygyny BK'ga şol döwürdäki Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasynyň birinji sekretary Balyş Öwözow bilen gürleşip suwut edýär hem şondan soň Mehmet Seyidiň partiýa agdalygyna biletini ýygyna gaýtaryp berdiler. Ýagny şonu dikletdi Beksey Täkiw. Şoň bilen birlikde ol Berdinazar Hudaýnazarowa da köp kömekler etdi. Sebäbi Berdinazar içýärdi. İçende de şeýle bir tapgyrlaýyn içýärdi. Meselem 5-6 gün, 10 gün öçenli ýerinden galyp bilmän içýärdi. Beksey Täkiw Berdinazar Hudaýnazarowy işden çykarmaly bolýar Sowet Edebiýat jurnalyndan. Ýöne şonuň ornuny onuň aýaly Ogultäç Oraberdi ýani işally şolaryň maşgalasyna aýlyk barar ýaly. Şol jurnaldan umydyny üzmez ýaly şert töretdi. Ine ol şeýle adamdy. Ýene de bir Beksey Täkiwiň gollan adamy ol Narlyç Hojagelli. Narlyç Hojagelli de ýaşlyk döwründe bir aýal bilen baglanyşykly bulaşyklyga düşüpdir. Onuň üstünden arz edipdirler. Ýöne şonu Beksey Täkiw gorady, öz ýanyna işally. Ol şol adamlar bilen tä ömrüniň ahirki gününe çenli gow gatnaşykda boldy. Hudaýberdi şu Beksey Täkiw diýlenini onuň esasy gow häsiýetleriniň biriniň degişkenlikdigini aýdýarlar. Hem başgalaryň degişmesini, öz barada aýdýan zatlaryny hem gaty götürüp bilenligini aýdýarlar. Hiç bir kine saklamanyny, gaty bir jaýdar aýdylan söz bolsa, hedil edenligini aýdýarlar. Şu sözüň gadyryny gaty gow bilenligini aýdýarlar. Şu barada daýsaňyz, şu nähili bolupdy? Bir hakykatdan hem şeýle ol Beksey Täkiw bilen baglanyşykly bir näçe aýdylýan gürrüňler, şolar ýaly degişmeler öň çap boldy. Ony şol öz döwrüne BK'nyň ýübileýi bilen baglanyşykly ýa-da Mehmet Seyidiň ýübileýi bilen baglanyşykly aýdyp geçdiler. Ýöne men şu ýerde bir mysal aýdayım. Beksey Täkiwiň Doganlar romanynyň ikinji kitaby galyň bolup çykdy. Ol galyň kitapdy. Beksey Täkiw şol galyň kitaby iş stolunyň üstüne goýup, gapdalyna da Ýylgay Durdynyň Güläbek diýen goşular ýygyndysyny goýýar. Olam okuwçy depteri ýaly kiçijik kitapdy. Ýylgay Beksey Täkiwiň ýanyna gelenine Ýylgay seretdi. Şularyň ikisem kitap da diýipdir. Ýylgay hakykatlap gülüpdir. Onsoň Mehmet Seyit gelenine Ýylgaýyň kitabyny aýryp Mehmet Seyidiň Çoluk diýen bir kiçijik ýukajuk kitaby bar eken şonu goýupdyr. Mehmet diýipdir, seret. Şularyň ikisem kitap da diýipdir. Mehmet Seyidiň öz kitabyny görkezip Beksey Täkiw şunuň her setiri şolar ýaly bir roman diýipdir. BK'ga hasır-husur iki kitabym alyp ýygnapdyr. Şondan soň men öz kitabymy stoluň üstüne goýmadym diýe. Ol şolar ýaly degişmäni götürýän özüm bir şonu açyk gow ýürek bilen aýdyp bilýän adamdy. Indi şu BK'ga ýatlananyny on ömrüne degişli ýene iki pursaty aýdyp geçesim gelýär. BK'nyň şep gözü şikesledi, ýagny şol sağ gözüne agram salmaly bolýardy. Ol çağa wagtyny pyçak oýnapdyr. Onuň kakasyny seytip kırma diýär ekenler. Şol pyçagam atanlykda onuň şep gözüne degipdir. BK'ga şol pursaty ýatlardy. Şonu dädim meniň elimden pyçagy alyp, goýjada bir şartlyk dadyryn bolsa, men bir ağlardym, soň diňerdim. Ine gözümi gaýladym, men bütün ömrüme ağlayan diýädi. Onsoň biz BK'ga diňe mendäl hemmeler BK'ga diýerler, Beksey Täkiw BK'ga diýerler. Ol bir ýaşly adam ýalydy. Ýöne hakykatda häzirki gözülen seretseň ýaşly däldi, bir 60'dan yan geçen adamdy. BK'ga 60 ýaşanyny şu töwerekde, şu ýurtda 60 ýaşasaň, töwerek başyň boşak galýar eken diýädi. Ýani köp adamlaryň şu 60'a ýetip ýetmän gitýändigini ýatlaýardy. Bir gezek işte Ogultäç Oraberdi bilen men BK'dan siz näçe ýaşasaňyz Allahdan razy bolarsyňyz diýip soradyk. Şonu BK'ga Allah maňa näçe ömür berse men şonça da ýaşarym. Ýöne Allah meni eger biriniň eline galdyrmaly etse, ýagny kimdir biriniň kömegine näçe bolup düşükde ýatmaly bolsam, onu Allah janymy alsa men razy diýdi. Edil şol aýdyşy ýaly da BK'ga düşükde ýatmady,
ayak üstünde gezip yürüyen adamdy. Ol Moskva keselhanasyna yerleştirildi. Şol yerde de ýok bolupdyr. Ol bir adamyň eline galmady. Onuň şol aýdany aldyna çykdy. Ol şeýle ýüregi pek, kalby arasy niyeti düzü adamdy. Hudaýberdi Harly BKG-nyň doglan gününiň 110 ýyllygyna bagyşlanan söhbetdeşligi gatnaşyp pikiriňizi aýdanyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Şeýle hormatly adamy ýatlaryňyz üçin.